Kofry döwüpdirler. Adamlary musulmançylykda azat kylypdyr, her kim musulman boljak bolsa bolsun. Öz gözel göwni. Emma musulman bolandan soňra La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdiňmi, mejbur namaz okymaly, mejbur araza tutmaly, mejbur zekat bermeli, mejbur oglan-uşagyň hejabyna raýat etmeli. Şu kelemeýe La ilahe illallahu Muhammedur Resulullahny eger düşünilse bir şah kilitçi. Zendigiň hoşbagtynyň şah kilitda, muhtelef kilitler bar, emma bir şah kilit bar. Eger şu şah kilit seň elinde bolsa, saňa her ýerde musulman dogan şu ýol açylýar şu bilen. Azam Omar ibn Hattab radiyallahu anh musulman bolupdyr. Kafirler başagaý näme etmeli, näcir etmeli? Şondan Walid ibn Mugaýra hawa. Başlyk bolup diýe, Sanadide Gureýşe diýdi, ýör gideýli. Nirä? Ebu Talybyň ýanyna. Ebu Talybyň ýanyna geldi diýe. Onam şondan Ebu Talybyň ýanyna gelip gürrüň etdiler, şeýle şeýle, şi agaň oglunyň hakynda hem bir zat diý. Näme boldy meger? O küllen Mekgäň hem uruldy. Gürrüňden sen habaryň bar ki, Gulam öz arbabyň diýende sen Zenany atasy bilen adamsy bilen urşupdy, ogul atasy bilen urşupdy. Küllen Mekke derhem berhem, sen şu beraderzada bilen biziň aramyzda sen gyzabat et. Pyýansam adam iberdi diýe. Git gel diýip aýdyň. Pyýansam geldi diýe. Otam beraderzada diýdi diýe. Abu Talib aýtdy. Şeýle şeýle inäne kem gowumyň gelipdi, gowumyň başlyklary gelipdi. Senden bir däne tagazasy bar, beter bir gapdalda ýykylyp gaýym tutma diýdi. Mada ýesaluni? Menden näme isleýär bular diýdi. Onda olar kepderdi diýýär. Ke gel, sen bizden ne el çek, biziň elahlamyzdan ne el çek we biz-de seniň we seniň elahyňdan el çekeýli, bir aramyzda bir sulh saba bolsun diýdiler. Pygamber sallam onlara aýtdy diýe, Etu'tuni kelimeten wahideten tukallimun. Eý siz näme diýdi diýe, ilahi gürrüň gerek diýdi Pygamber sallam. Birçe kep siz maňa aýdyň, bir kelemäni siz boýun alyň, hawa. Ne formular? Temlikune bihel arab. Siz arabyň-da patyşasy bolarsyňyz, ajamyň-da patyşasy bolarsyňyz diýdi. Birçe kep, ilahi kepde. Ebu Jähl lanatullahi aleyh aýaga turdy diýe, bir kep diýen, onda diýdi diýe, Lenu'tiyenneke aşru amsaliha diýdi. Sen bir kep aýtýaň, biz saňa on kep aýtjak diýdi. Pygamber bes, Kulu la ilaha illallah diýdi diýýär. Gyýyk çygyryp turup gitdiler diýýär. Şo keleme şolary däli edipdir. Şu wagtda şeýle. Şu wagtda şu keleme zendigi geljek bolsa, Şu kelemä görä ýaşamaly bolsa, şu keleň memrasyna görä jamaada ýaşamaly bolsa, musulman doganym sepleşip maňa saňa däl diýerler. Maňa saňa gyz çygat diýerler. Maňa saňa barmak sommat diýerler. Maňa saňa at dakýarlar. Kim at dakýar? Şu musulman at dakýar. O näme diýip? Yslamdan habary ýok. Kelemeden habary ýok. Kelemäň näme tagazasy bar? Şundan habary ýok esasy. Bu gün dünýede aramyzda kim muwaffak adam? Maşyn alypdyr falany, muwaffak. Motor alypdyr falany, muwaffak. Öý salypdyr, muwaffak. Işe geçipdir, muwaffak. Muhendis bolupdyr, bilmeýän doktor bolupdyr, falan bolupdyr. Dünýäň makamyny we dünýäň mugyýetlerini we dünýäň bir zut gezer pany dünýäniň mugyýetaý ijtimaýy ferdisini şu günki gün ynsanyýet we humsas müteessifane biz musulmançylykda-da şu günki gün şu zat beter nemudar bolagly ki şol adamy muwaffak adam tanylýar. Palany beter muwaffak adam. Emma Kuran Kuran elam edipdir. Femen zuhziha anin-nar we udhilel jennete fekad faz. Femen zuhziha anin-nar Her kimiki jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilel jenne Her kimiki jennete dahyl edilse, fekad faz Biduni şek Allah hoşbagt şul adam diýipdir. Şu günki gün biz musulmançylyk musulman dogan näme diýip öz musulmançylygymyzy dok bolagly bilýäňmi? Namaz okyp özümizden razy bolagly biz. Namaz jemaatda gelsek aňyr başy ýeten ýalak. Haja dagy gidip gelsek onam boldy jennet satylan ýalak. Näme şeýle bolagly? Emma sahabalar bizlere dämi çykýany? Sahabalar Hazreti Omar razyýallahu anhu öljek bolup ýaty. Näçe ýerinden ol zalym san ýaňky hanjar bilen sanjypdyr, sanjypdyr. Garyn külen eşek zatlar deşik ýyrtyk-ýyrtyk bolagly. Öljek bolup ýatyka. Budy Hazreti Abdullaň bugun kellesiniň üstünde ýa-da oglunyň kellesiniň aýagynyň üstünde. Şondan aňyrdan süýt getirildi diýýär. Süýdi şu ýanan ýerinde bir homraga içdi diýýär. Içeni şo garnyndan dökülmän durdy. Ölüm geligil diýdi. Ölüm geligil. Abdullah diýdi, men kellämi ýerde goý diýdi. Goýmajak boldy, goý diýen diýdi. Kelläni ýerde goýdy, şu halatda eý Omar, waý seniň halyňa! Eger Allah seni bagyşlamasa, waý seniň eneň halyna! Seň halyň näme bolar, näme bolar, şu halatda ölüp gitýär musulman dogan. O näjüre gaýgy etýär ki, bize gaýgy gelmeýär şu günki. Hazreti Omar, radyýallahu anhu, Allah razy boldy diýip Kuran elam edipdir. Onda-da şola gorkýar musulman dogan. Bize nädip gorky gelene? Bize gorky gelmeýän bir zat gerekli musulman dogan. Biz şu kelemeýi la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny düşünmän aýdygly. Kyýamat boljak, ondan soňra Allah gaty gahar-gazapda diýýär şul adamdan. Musulman ha! Musulmanyň gürrüňi. Gaty gahar-gazapda diýýär. Hesap-kitap beter gaty suratynda, dogrusy jähenneme gaşyn ýollanjak. Ve hum yetesâelûne anil mujrimîn Ähli jennet jähennemilerden ertir kyýamat güni sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar Näme siz jähennemi bolduňyz? Awwal gaýtýan kebşi, Galû lem neku minel musallin Namaz okymýardyk. Pygamber aýtdy diýýär, Hala hel muşammirun lil jenne? Waý şu jennete ele getirmezden çyn bir hewas etýän, eli ýag sermejek barmy diýip diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne. Biz eli ýagymyzy sermäge taýýar ýa Resulallah. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara laha. Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýip diýýär. Hiýe we Rabbil Käbe. Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýerler, nurun ýetele'le, hemme ýer nurany, nurany diýer. We reýhanetun tehtez, hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül, porum-porum güller, we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar, we kasrun meşid, ulakan-ulakan jaýlar, we. Şu dünýede ýekeje bir zat bar, şony döwseň Hudaýa ýakynlanýaň, o-da ýürek. Başga her nämäni döw, dargaýar. Emma ýüregi döw, Alla ýakynlaýarsyň. Dükanyňy ýap-da gaýt, namaz diý-de, Alla ýakynlaýarsyň. Namährem bolanda Alla diý-de ýüregiňi döw, ete okla, Alla ýakynlaýarsyň. Her bir şerigatyň buýran zadyny Alla razy bolsun diýip etsek musulman dogan Alla ýakyn edýär. Pygamber sallallahu ýanyna biri gelýär, ýa Resulallah, bir nesihat ber diýip, hulasaja bolsun, jamy bolsun. Olar arap düşünýärler şona. Kul Rabbi Allah summestakim. Aýt, meniň Rabbym Allah diýip aýt, şuňa gaýym dur. Olar arap öz dillerini düşünýär. Rabbym Allah diýmäne şolar düşünýärler. Rabbi Allah diýmede näme mana ýatyr? Sadaja men şuny täwil edeýin. Diniň lopba kelamy şi. 24 sagat ýaşaýşymyzda etjek, iýjek, görjek, barjak, geljek, geýdirjek, etjek işimizi Yslamdan ejaza alaýyn. Diniň lopba kelamy. Iman näme size? Şony Allah Taala aýdypdyr. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we masakinu tarzawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulihi we jihadin fi sabilihi feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emrih Wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Hany Allah aýdypdyr. Aýt eý Resulullah şu ummatyňa. Eger şu sekiz zat ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa Allahdan we Allahnyň Resulyndan we jihadin fi sabilih Allahyň ýolunda zähmet çekmeden şu sekiz zat mane bolup alyp galjak bolsa diýýär. Feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emri gözleşiň Allanyň azabyna gözleşiň diýýär. Allah men azabym bilen geljek diýipdir. Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmer, towfik bermer diýip. Sekiz zat bar. Şu sekiz zat biziň umuman hemmejigimizde-de bar. Ella maşallah. Şu sekiz zadyň mukabylynda we-de şu sekiz zatlar metlub zatlar. Gawy zatlar, gerek zatlar. Ýöne mähbub däl ýöne maňa. Mähbub mu'mine kim bolmaly? Allah bilen pygamber gaýda. Kul in kana abaukum aýt ey Resul Huda şu ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglaňyz şoklaňyz. We ihwanukum, doganlaryňyz, we azwajukum, zenanalaryňyz, we aşiretukum, taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha, ýygnan kesp eden mallaryňyz, we tijaratun tahşawna kesadaha, ol bir tijaret zikir gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan, we masakinu tardawnaha, gawarýan jaýlaryňyz, şu sekiz zat, ahabba ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allah Resuldan, ýagny şu sekiz zat sebep bolsa, Allanyň göwnüne degilse. Resullanyň sünneti degilse. Şulaň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degilse. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözleş Allah azaby bilen.